Size başarnyga gidýän ýoly salgy bereýin. Ýalňyşlygyňyzy köpeldiň. Bilkastlaýyn ýalňyşyň diýemok elbetde, şowsuzlyklara garamazdan synaşmaga dowam ediň. Her näçe ýykylsaňyzam ýeriňizden turuň we ýoluňyza dowam ediň. Sebäbi bir zat öwrenmegiň synanyşmakdan başga ýoly ýok. Synanyşýan wagtyň welin, şowsuzlyklardan gözüň açylmaýar. Başarnyk şol şowsuzlyklaryň arkasynda gizlenýär. Her şowsuzlykdan bir zat öwrenip dowam etmeli. Şowsuzlyklardan gorkmak seni başarnykdan daşlaşdyrýar. Özüňi çäksiz ýadaw duýýanam bolsaň, başarnyk senden gaçýanam bolsa, durmuşda wepalylyk edenleriň saňa biwepalyk edýänem bolsa, ömrüňi beren arzuwyň puç bolýanam bolsa, gözýaşlaryň gözüňi ýakýanam bolsa, ýüregiňi endiredýänem bolsa, hiç kim zähmetiňi görmeýänem bolsa, hiç kim saňa düşünmeýänem bolsa, ähli zadyň hiç zada öwrülip barýanam bolsa, ýykylmak seni ýadadanam bolsa, ýene bir sapar ýeriňden tur we täzeden başla. Yza ädim ätmeseň, elbetde bir gün başarnyga ýetersiň. Dostlar.